Aşgabatyň aeroportunyň golaýyndaky etrapçada ýaşaýyş jaýlary ýykylan maşallaryň oňlarçasyna hökümet tarapyndan ýaşamaga yer ýa-da kompensasiýa berilmedi. Bu barada jaýlary ýykylan ýaşaýjylaryň oňlarçasy Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Öý ýykylan raýatlary degişli resmi namalary sady bolan ýagdaýynda Aşgabatyň Parahat 7 etrapçasyndaky Hezreti Ömer mesçidiniň golaýyndan jaý beriljekdigi aýdylypdyr. Ýöne bu etrapçalardaky jaýlaryň gurulşy dowam edýär. Raýatlary Aşgabat şäheriniň häkimi Şah Muhammed Durdulyев tarapyndan garaşmaly boljakdyklary aýdylypdyr diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 31-nji ýanwarda gürrüň berdi. Jaýlary ýykylan ýaşaýjylaryň sözüne görä, häkimligiň resmileri olaryň näçe wagt garaşmaly boljakdygy we bu döwürde nirede ýaşamaldyklary barada hiç zat aýtmandyr. Şeýle de olar bu döwürde Kreýine başga jaý almak üçin özlerine mali goldawynyň berilmegini soran ýaşaýjylara hem oňoýly jogap bermendirler. Öý ýykylan raýatlar öz ýagdaýyna görä syr süplük ýagdaýynda ýaşaýarlar. Kim doğan aryndaşynyň künjüne dykyldy, kimse bir otagy Kreýine alyp tutuş maşgala bolup şol ýerde ýaşaýar. Öýsüzlükden, gaýgy gam sebäpli saglygy yaramazlaşyp, agyr ýagdaýda hassahana ýerleşdirilen raýatlar hem bar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Parahat 7 etrapçasyndaky köp gatly jaýlaryň gurulýan sebitine baryp gördi. Ol bu ýerde gurulup boý ýeten jaýlaryň bardygyny, ýöne heniz edilmeli işleriň kändigini belledi. Jaýlaryň içki işleri ören köp. Jaý ýykylan ýaşaýjylar bolman 1 ýyl garaşmaly boljak. Galy bersede jaýlar taýýar bolandan soňra eger ýykylan jaýyň kvadraturasy az bolsa, onda ýaşaýjylar täze berilen jaýyň artyk kvadraturasyny tölemeli edilýär diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu bu barada Aşgabat şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Ýatlasak bu sebitdäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýykyljakdygy baradaky habary Azatlyk radiosu 2019-njy ýylyň iýul aýynyň başynda habar beripdi. Bu jaýlar Atamurat Niýazow şaýolunyň Ýaşyl Tuğ, Amanow we 2013-nji köçeler bilen aralygynda hemde şolaryň ugrunda ýerleşýärdi. Şonu Azatlygyň habarçysy kompensasiýa meselesiniň heniz nämälim bolup galýandygyny, ýaşaýjylara täze jaýlaryň beriljekdigi barada resmi nama berilmändigini aýdypdy. Şu aýyň başynda bolsa bu ýerde ýaşaýan Türkmen Howa ýollary milli avia kompaniýasynyň işgärleriniň öýlerinden çykarylýandygy we olara başga ýerden jaý berilmeýändigi ma'lum boldy. Azatlyk radiosyna ýüz tutan avia kompaniýanyň işgärleri öz hatlarynda Türkmen häkimetleriniň 47 maşgalany jaýlardan çaltyrak çykarmak üçin olary işden boşatmak haýwatyna atýandygyny aýdypdy. 29-njy ýanwarda bolsa Azatlygyň habarçysy sebitdäki köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň oňlarçasynyň ýumrulandygyny we häzirki wagt bu ýerde diňe 21-nji hemde 8-nji orta mektepleriň binalarynyň galandygyny habar berdi.